Başın kara, gözün kara, Halide canım Halide. Başın kara, gözün kara, Halide canım Halide. Söyle gittin kara, gel ben vurdum yara, Halide canım Halide. Söyle gittin kara, gel ben vurdum yara, Halide canım Halide. Deniz gözlerim seni gözleyir. Mene denizlerim o tenhara, o beni yakaladı beni gözler. Gidirem denize, deniz benimdir. O deniz gözlerim seni gözleyir. Çınarların sesleri süt çağı eder olan kökünü esrir. Bakşa şehrin ömrüm seher, sevinçli hoş günüm kederindir kederim. Bakşa şehrin ömrüm seher, hoş gün, kederim
Özlesem yine seni gülüm bolyan intizar Hıyalım armanım sen Dini seni söyledim Ömrümü şirin canım sana verdim Yürüm ah yıllar ötedi ömrüm Sen için dini tenha sevgilim Yeki tefellere bölüm Araçta bağladım sana bu ömrüm Inni var seni gülüm konuşun Bağıtlıyım en dünyada canım Sen bilen Kimmenin karşında men Onundan tutayın Kalbimda yanıp duran sevgim sana Aydayın Başın kara, gözün kara Halide canım Halide Başın kara, gözün kara Halide canım Halide Söyle gittin kara gel ben vurdum yara Halide canım
senin gözlerin. Gence çayılar, göyden ulduzlar bahar. Seherin milletini, kemerci vardı gence. Yollara köyde salan, çınarların sesleri. Süt çalı evler olan, köyün esri. Başlı şehrin, ben seher. Senindir hoş günün, kederindir kederin. Başlı şehrin, ben seher. Senindir hoş günün, kederindir keder. Başlı şehrin, ben seher. Senindir hoş günün, kederindir kederin. Başlı şehrin, senindir hoş günün, kederindir keder. Hormatly mehmanlar, sizin hem məğlum bilişini diýelim, şu günler araşdyrma kemişilik bir tarap Türkmenistanyny bir ajaýyp zaman, beýik alkynyş zamanamyzda baralanyň. Hormatly prezidentimiz ähli wagtlarda diňe halkyň bähbedini oturýan döwlet adam düşündirdiň şygary bilen etdi. Ene şol tähim baradagly şygarym netijesinde de ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Ene şuňam Balkanabadda şeýle ajaýyp toýlan biri döwletli masalalarda Mehmedowlaryň hem Hojabaýewlaryň masalasynda toýlanýar. Edi mehmanlar şuň sizin bilişini diýelim. Balkanabad topragyna özüp kemale gelip, häzir bolsa ýurdumyzyň en görnükli parlak ýyllady bolup, Aýdymsat sungatynyň agryny gorap gören estrada ýyllady Laçyn Mehmedowyň durmuş toýu. Şuň Laçynyň hemem agtyýaryň bagyt toýuna ýyňanan ähli mehmanlar ýaşamyzyň şanyna da, toý eýeleriniň şanyna da, ýagny aýlalyk nejemizdir, synar nejemizdiň şanyna en füýüz arzuwlar ýüreklerde besleýärler. Şeýle arzuwlar bilen dawramyza gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýeleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýen edi mehmanlar gözümizin üstünde ornumuz var. Iň için noş bolsun. Şuňky dawarar toý güni toý eýeleriniň şadlygyna deňje goşulsaňyz, ajaýyp aýdymsallarym ýerine ýetirilýär. Arzuwlaryňyzy aýtmak üçin toý mikrofonyny da çagyrar, ajaýyp arzuwlaryny beýan etmeli. Umuman toýun her bir şadlyk şowgunyna işçem goşulmagyny haýyş edýär. Elbetde şuňky dawarar toý güni estrada ýyldymyzyň Türkmenistanyň halk artisti Laçyn Mehmedowyň durmuş toýu, bagyt toýu aýratyn şadlykly, aýratyn dawaraly bolar diýip pikir edýär. Sebäbi ýürüýte bir ajaýyp toýu mübarekläp, gutlap, paýtagtdan görnükli medeniýet sungat wekilleri şuňky dawaramyzda arzuwlaryny ötürler. Toýun dowamyny elbetde olumam toý çykyşlaryna tomoşa edersiniz edi mehmanlar. Häzir bolsa Mehmedowlaryň adyndan, Hojabaýewlaryň adyndan hemmäňe hoş gelipsiňiz diýen edi mehmanlar. İşteňiz açyk bolsun toý taşanmasyna hoş gördük. Şuň dawaran dowamyna estrada ýyllady Laçyn Mehmedowyň kärdeşi Rasim Gelliýew özüniň ajaýyp aýdymlaryny ýerine ýetirer, oň ýolaşyna akladyny ýetir, ajaýyp sallar sararlar. Şu şadlykly dawaran bolsa sizin sadyk bolma Türkmenistanyň akladynyň artisti Mergen Anam Hömet barar. Umuman edi mehmanlar hemmäňiň işem goşuşmagyňyzda, hemmäňiň bir şadlyk şowgun bilen barışyp gatnaşmagyňyzda şuňky dawaramyz ulu şadlyga şowguna eýe bolar diýen tamamyz bar. Häzir bolsa sizin işleňiziň açyk bolmagyny, ýaşamyzyň bagtynyň açyk bolmagyny arzu edýär, hem estrada toparmyda eder geçirýär. Mehman ýaşlamyda, batyar ýaşlamyda Laçyn bilen agtyara en füýüz arzuwlary bilen Rasim Gelliýew özüniň ajaýyp aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Diňden leýde tarmady mehmanlar.
tutum kıskan yanlar kıskan isteyen imanı kada ederler. Yaşalım hoş tutum unutmaz ağzı tutum tağamında adamlar. Buğdaynağını doğrup doğru kadasarda buğday tutum kıskan veya adamlar. Doğrudan edim ihmanlar şun azayip bardılar bir barık yürüktü. Aylar çoğuşuya. Toyudun filadiya bir orta davaramıda fiilar şun ki toyumuda katnaşayan ehli ihmanlara yeni bir edek toy eğilerinin adından hoş gelip filadiyat edim ihmanlar toy taşanmasında hoş gördük isteyen açık gördüm. Rasim Gelif azayip aydınları filişün iyerine yitiriyor. Dinleyen